Duşenbe günü 11. aprelde Türkmenistanyň Günwatar welaýatynda güýçli tozonly ýel turdy. Tozonly ýeliň netijesinde durmuş maksatly desgalaryň we ýaşaýyş jaýlaryň üçeklerindäki örtükleriň ençemesi gopdy. Şeýle-de Sewitde adyndan 3 sany ýol hadisasy boldy. Bu waka howa maglumatlaryny çap edýän Meteo jurnal neşriniň Türkmenistanyň käbir Sewitlerinde güýçli tozonly ýeliň turmagyna garaşylýandygyny duýdurmagynyň ýa-da gabat geldi. Adatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysynyň maglumatlaryna görä, welaýatda güýçli tozonly ýel aprel aýynyň 10-ndan 11-ne geçen gije ýagny saat 12-den soň başlady we 11 aprelde saat 15:30 töweregine çenli dowam etdi. Ýel howanyň düdümine tozon emele getirdi. Şeýle-de güýçli ýel sebäpli Türkmenbaş şäherine we Serdar hemde Bereket etraplaryna ençeme binanyň örtügi gopdy. Olaryň arasyna durmuş maksatly desgalar we ýaşaýyş jaýlary bar. Diýip ýagdaýdan habarly yerli ýaşaýjy anonimlik şertinde 11 aprelde gurrun berdi. Tozonly ýel sebäpli Serdar Bereket etraplarynyň Bereket etrapy bilen Balkanawat we Türkmenbaşy şäherleriniň arasyndaky uly ýollarda görüjülük pes boldy. Adamlar 30-50 metr uzaklygy görmekde kynçylyk çekdiler. Bu ýagdaý Balkanawat Türkmenbaşy ýolunyň ugrunda 3 ýol hadisasynyň bolmagyna sebäp boldy. Adatlyň habarçylary bu ýol hadisasynda adam pidalarynyň bolandygyny ýa bolmandygyny anyklap bilmediler. Bu barada redaksiyamyzyň Balkanyň ýol polisiýasyndan maglumat almak synynşy hem başa barmady. Habarçymyz güýçli ýel sebäpli Türkmenbaşy şäherindäki ýaşaýyş jaýlarynyň tas 3-den 1 böleginde elektrik energiýasynyň kesilendigini hem habar berdi. Bu tebii hadisa barada Türkmenistanyň Owa hojalyk we daşky gurşaw goramak ministrliginiň hidrometeorologiýa baradaky gullugynyň resmi web saytynda hiç saat aýdylmaýar. Ýöne bu waka howa maglumatlaryny çap edýän Meteo jurnal neşriniň Türkmenistanyň käbir Sewitlerinde güýçli tozonly ýeliň turmagyna garaşylýandygyny duýdurmagynyň ýa-da gabat geldi. 10 aprelde 11 aprele geçen gijede şeýle-de 11 aprelde ýerden we günüň 1-nji ýarymynda Türkmenistanyň käbir Sewitlerinde şemalyň güýçlenmegi sekundda 15-10 metre çenli ýetip tozonly ýeliň turmagyna garaşylýar diýilip neşriň 9 aprelde çap eden habarynda bellenildi. Galy bersede 3 aprelde NASA'nyň Yer Observatoriýasynyň web saytynda çap edilen habarda Türkmenistanyň Mary welaýatynyň kosmosdan düşürilen suraty ýaýradylyp, Sewitde baharyň umumy alamatlaryndan biriniň tozondygy aýdylýar. Habarda demirgadykdan öwsýän sowuk howanyň köplenç gün ortadan gelýän ýyly tropik howa bilen çaknyşýandygy we munyň güýçli şemallary döredip bilýän durnuksuz howa şertlerini emele getirýändigi hem bellenilýär. Bu surat düşürilende Günwatardan öwsýän şemallar Türkmenistanda we Özbekistanda Garagum we Gyzylgum çöllerinden tozon we toyun bölejiklerini çykardy. Şeýle-de şemallar Türkmenistanda we Owganistanda Amy derýanyň gün ortasyndaky uly depelerden tozony ýokary götürýän ýaly bolup görünýär diýilip NASA'nyň Yer Observatoriýasynyň maglumatynda bellenilýär. Habarda Sewitdäki guraýan kölleriň tozonly ýelleriň döremegine goşmaça goşun bolmagynyň mümkindigi hem aýdylýar. 2021-nji ýylda çap edilen maglumatlar Sewitdäki kölleriň köpüsiniň soňky 2-10 ýylyň içinde adalandygyny ýa-da gurandygyny görkezýär. Guran köl ýataklarynyň üstünde köp mukdarda tozon bardygy sebäpli olar tozonly ýelleri öjükdirmekde tanalýar diýilip observatoriýanyň maglumatynda nytalýar. Türkmenistanda soňky ýyllarda, hususan da soňky aýlarda anomal howa hadisalary şol sanda güýçli tozonly ýeller ýygy-ýygydan bolýar. 2022-nji ýylyň başyndan bäri ýurtda şeýle ýelleriň adyndan 5 sansy boldy. Türkmen häkimetleri we mejlis erişdeleri ýurtda turýan güýçli şemal tupanýada sil suwlarynyň joşmagy ýaly tebii hadisalar barada ne öňünden ne de ýa-da açaçan beýanat bilen çykyş edýärler. Şeýle-de tebii hadisalaryň netijeleri ilata ýetiren täsirleri barada hem hiç ýyly mesele gozulmaýar.